2007 ýylda meni bir kanun Mar vilayetiniň wekil Badyr Etrap hassanasynyň işden çykardylar. Men şol wagt işden çykaran wagtlar yarawsyzdym. Yarawsyzlyk hatym doly elimde bar wagtda meni işden çykardylar. İşden çykarlaryndan soň men kadyýete ýüz tutdum. Hiç ýyl netije bolmady. Şondan soňra meni 2008 ýylda bir kanun narkotik ýoluny kesdim. Azatlyk radio stansiýasynda seniň sesiň ýanglandy diýip meni 5 ýyl tutsaglyga aldyp 5 ýyl hem men tutsaglykda oturdum. Tutsaglykda oturan wagtym meniň ýaşaýan öýümi polisiýa isgarlar, arçyn isgarlary doly taladylar. Meniň awtolagymy polisiýa isgarlary alyp gawahanada alyp ýapyp goýdular. Öýmem bir kanun opis geçirip häzirki döwreçelli ýapyp goýdular. Häzirki döwreçelli men ýaşaýan jaýymy alyp bilmeýärin. Türkmenistanyň baş prokuratorasy, Türkmenistanyň kadyýeti, Adalet ministrligi, İçeri işler ministrligi bul hemmeti prezidentiň görkezmesi esasynda edilýär diýip men ýaşaýan jaýym bermediler. Ýokary organ guramalaryna prezidente ýüzlensem, maňa häzirki wagtda gaty azar berýärler. Meniň elimden raýatlyk pasportum alyp, sen Türkmenistanyň raýaty däl, göçüp gitmeli diýip maňa häzirki wagtda jogap berýärler. Türkmenistanyň raýatlyk pasportuny migrasiýa gullugyndan maňa berildi. Ýöne Mar vilayet polisiýa işgarlary meniň elimden pasportumy alyp, onu ýok edip, ýene gaýtadan maňa raýatlyk pasport berildi. İkinci alan raýatlyk pasportumam İçeri işler ministrligi Mulikowyň we Türkmenistanyň prezidentiň görkezmesi esasynda ýene meniň elimden polisiýa işgarlary alyp ýok edip, Mar vilayet häkimligi sen Türkmenistanyň raýaty däl diýip maňa jogap berdi. Häzirki wagtda meniň raýatlyk pasportum ýok. Türkmenistan döwletinde meniň hiç ýyl dokumentim elimde ýok. Raýatlykdan sen mahrum edildin, sen göçüp gitmeli diýip İçeri işler ministrlik maňa jogap berýär. Mar vilayet polisiýa müdürlük işgarlary, Mar vilayetiniň hukuk goraýjy organ işgarlary häzirki wagtda maňa gaty azar berýärler. Ýaşary öýüm jaýym bolmadygy sebäpli men öz awtolagymda ýatyp durýarym. Mar vilayet polisiýa işgarlary meni awtolagymdan turup, meni urup ýençip, ýanymdaky zatlarymy alyp, awtolagymyň ýüksaklanýan ýerinde 2 tane kres çizgisyny goýup, bul Türkmenistan, bul bolsa sen ýok edilmeli, sen göçüp gitmeseň öldürür diýip maňa gaty azar berýärler. Bu arada men Türkmenistanyň Howpsuzlyk ministriniň işgary Nur Sahat aga görkezdim. Mar vilayet polisiýa işgarlarynyň awtolagmy urup ýenjip, meniň diýişimi döwenligim barada Türkmenistanyň howpsuzlyk işgary Nur Sahat aga gelip hemmesini görkezdim. Ýöne hiç ýyl netije bolmanlygy sebäpli Türkmenistanyň İçeri işler ministrligine, Türkmenistanyň prezidentine arz üstü bilen ýüzlendim. Häzirki wagtda netije ýok. Meniň özüm Lukman, näme Lukman ýetmezçilik etsedem, maňa iş bermeýärler. Men taýin spesialista. Näme meni raýatlykdan mahrum etdiler. Näme meniň ýaşaýan jaýymy häzirki wagtda çelle bermeýärler. Opis arkaly ýaşaýyş jaýym ýapyk dur. Näme meni urup ýençip, Türkmenistan döwletinden başga döwlete göçüp gitmäge mejbur etýärler. Türkmenistan döwletinden göçüp gitmeseň, prezidentiň görkezmesi esasynda seni öldürüp ýok eder diýip İçeri işler ministrligiň işgarlary göskön aýtýarlar. Şeýle bir düzgünçilikleri doly anyklaýdym gelýär. Şu arada hormatly prezidentimiziň özü bilýärmika? Şu edilýän bir kanunçylyklara hormatly prezidentimiziň habary ýokmuka? Ýaşary öýüm ýok, eklenjim ýok, gelen duş gelen ýerlerde ýatyp turup ýörün.